zat bol, näme bolýar diýýäň. Ýa alaňok zat diýýäň. Heý bir gelşi halamaýan şon ýaly adam durmuşda. Duran ýerde gaty görýär. Bileňok näme. Hereket Täze alan zatlaryňyz bolsa ýygnaň. Aýtja. Gülälek göni sösýändir. Öňki produktylar nirä gelenini aýdyp ber. Öýe geldimi? Waý meň oglum, waý jana, waý jana. Ýüzjagazy neden başa? Palçykda aýlandyňmy aýakylym sen? Agyz, sen diýýän palçykda aýlandyňmy? Hezil edip ýör-de muny. Gel. Uý. Gel. Gel ey. Palçyk goýdum. Gowy görýäň-ä sen. Hä, gylym? Daramalaw sen-a. Suwda oýnamany gowy görýäňmi sen? Hä? Suwda. Dur. Akylym. Oý jan. Oý jan, eljagazyňdan. Dur. Dur saçjagazyňy diňläli. Gel, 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 otur. Oý jan. Läşke. Gel. Gel, Akboý, geliş. Uý, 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 uý. Bu aýajam suwda oýnaýarmy? Şapyr-şapyr edip. Gel, gel bäri, gel. Gel suwda oýna, gel bäri. Gel saňa laşga-da getirdim, gel. Gel-eý! Oh, janym, oh, saňa döneýin. Eje? Hä, tüweleme. Gowy. Skолько let, skолько zim. Gör! Erkekçe ýaramaz eje. Eje men ýaramadym gyz. Ýo baraýyn diýsem näme üçin gelme diýýäň onda? Men bara gelme diýdim ejeme. Sen grip ýokuşdyrmaýyn Grip diýdim. däl-ä ol wirus diýip aýtdyk. Aý grip ýaman erbet Aý öňem ýaramadym şoň jan ýaly, bizem käbäm. şoň ýaly ýaraman ýatyr seňki. Gaty bir. Ýa Sen hatda orsça näme diýdi Güläş? Skolko let, skolko zim. Hawa eje. Hawa eje. Görä. Gör bul gelýän däldirin men gelýändirin göni. Ýok, bu da gelip gidýär arasy, bu näme zatdy, getirdiňizmi? Ýok, seret, meň düşünmeýän zadym. Genjem öýden gidýär-ä welin, hepdede ejelerine gitýär diýip gyýbatyny edýäň eje. Näme üçin onnoň öwüne Diýýäň-ä şony, diýýäň-ä. Biriniň gyzy gaçypdyr, biriniň nämesi edipdir, ejem bilen aý Güläş gyýbat Diýýä. Menem her iki günden gel diýýä. Näme üçin beýdýäň? Men gyýbat Gyýbat edýär. Ol adam Biriniň ýok. gyzy gaçypdyr. Aýdyp bereýin. Näme? Instagram. Instagram açaýyn. Ýüzüň nähili gyzym? Geläýdi öýdýän biz. Aýtjan. Suhoý ýüze Geläýdi zeýtun öýdýän. alyp. Näme üçin Instagram? TikToka-da paýlaşýan ikisi şo bir zat eje. TikTok açyp berdik çykanok TikTokdan eje. Eje. Instagram açaýyn ýöne şo bir zat. Instagram diýdi. Hä? Instagram. Açyp ber. Mende ýok da hiç zat ejeme bir aç. Ejem, ejem diňe meni görüp oturýar. Ýok. Diňe meni görýär. Meni görýär. Onuň menden halamaýan zadyň barmy eje? Hawa, ejem gyýbat edýär, gyz gaçdyrar diýip ýörme men. Diýe edem zok gerek şo ö aslynda özi gyýbatçy. Gyýbat, gyz gyz gaçdy. Sen ýörite türkden jaň edeňokmy täzelik barmy kimiň gyzy gaçdy diýip özüň aýdyberme. Eje. Ejem gowy görýär, gaý çeksem joralam görýär, maňa jaň etýärler diýýär, kursdaşlam jaň edýär diýýär ejem. Kiçi ogly meň o agtygym bile deň diýsem ýaňy gülüşdiler-ä. Aýbölek genje. O nähili Ejem seniň ady agtygyň Aýbölek. ogly diýip. Eje, gara dur başga temany aýtma, joralaň jaň etýär-ä, begenýäň gerek? Sen instagramda görýäs Näçe diýip. kursdaşyny tapdy iten-iten kursdaşlaryny. Eje, o da kur neme diýip jaň etýärlermi? Alo. Sähra seň gyzyň eken diýýärler. Onuň? Waý Aýbölekjan tüweleme ojaga şaýdygy körpäňmi diýýär, hawa diýýän menem ümütjik diýýän. Gowy görýän. Ulyňy tanaýan Bar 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 tanamok sabyn krem bar kiçiräk diýýärler. Muny tanarlar. Tanarlar muny. Aha. Ulurak bolarsa yzyma düşürip gidýändirin oňa muňa muny maňa belet bermesin. Sen kän eneň ýanyna galansoň. Arkaýyn bolsun bizde original hemme zatlar. Bilenoklar-da. Eje, saňa gaty kän salam aýtýandyrlar. Daýzam jana ogşa diýýärler. Daşary ýurtdan, bärden hemme kişi birden maňa üstümde galyp bergili bolaýmaýyn. Bolýa sag bol. Nire diýip soraýma. Taňry ýalkasyn. Hemme kişi salam Aýtda, aýtýar. niredigini daşary ýurt diýdi. Hawa, hemme ýerden gaty Hemme daýzam jana ýurtlardan ogşa, aýdýar. ogşa biziň adymyzdan diýdiler. Ogşaýyn ejem jan seni. Her kim salam aýtýandyr. Ha, bolýa, bolýa, sag bolsunlar, Taňry ýalkasynlar, özlerem janlary sag bolup şo ýurtlarda sag-aman ýetsinler. Hawa, gowy bolýar. Sag bolsunlar, Taňry Kamera ýalkasynlar. goýsak sögýär. Güläşe beredeýdi. Döwürmek nätdi? Güläşe ýürek görkezýär, şoň ýaly kylyp. Bir zat al. Arada Gülälek gülüň aşagyny tek bazarda satýan diýdi. Ýaňy biri gördüm jaň edip. Ýaňy biri garaç. Muňa jaň edip. Gülälegiň, Gülälege jaň edip biri gülüň garşagy bar Gülälek aljakmy diýipdir-ä Gülälege jaň edip. Gülälek şeýdip sabyn satdym, krem satdym diýeni men indi gülüň garşagynam sataýynmy. Aýyr şony poz diýýä. Menem pozjak däl diýdim. Şeýle güldüreýin diýdim sizi. Gitdim eje men onda sag otur. Sag bol eje. Ýör Güläş meni äkit. Ýör akylym. Gerin men ýene. Gelýän akylym gelýän eje. Sen meni göresiň gelmäkä geler bar. Genjem bara gysganýa-da oglan doganym. Görkezjek boleýin. O çagada o tarap bu tarap gabanjaň oglan doganym. Bize gabanamy? Aýnamyzy alma iş boldy milletde. Näme diýip? Aý şu aýnany aýranok. Bu döwük şony aýyrmaly ýöne. Aýyrmaly aýyrmaly. Ha erti aýyrsana aýyrjan. Erti görkezeris aýyrarys nesip bolsa. Aýyraly aýyraly. Aýyrak. Aýyraýyn hawa aýyrar. Ejem al. Şu wagtlykça şu ikisini al käbäm. Köpräjik getir ony. Hawa. Gowy görýäň-ä biziň saunamyzy. Ertir nesip bolsa ýene getirerin ejem, bormy? Bolýar, bolýar. Eje kime seredýäň-a? Aý ezizimkä diýip seredýän. Mähribanlar biz şu wagt güller dünýäsinde. Gülüm bilen hem arzan hem betinden owadan gül ýasaýas häzir. Hem skidka bolsun meň adymdan gelenlere hemem üýtgeşjek gül ýasaýas. Başladyk. Ine Ogulşeker jan işleýän ýerim. Sen maňa gaharyňa sygan diýýäň, men sygan däl, indi men bir ýerde işleýän, öňki ýaly Tejende ýaşaýanym ýaly kaňkap ýöremok, aýdym geçirilýän işletýän. Şoň üçin boý oglanlary äkitmezler dur. Ine akylym, öz elim bilen ýasadym. Ine, daş edip, indi häzir upakowkalaýan. Sen upakowkalaý, men etdim, indi sen owadanlaý sen indi. Mähribanlar, gülümiz taýar boldy. Bahasyny soraýaňyz-ä indi. Bahasy göni 500 manat şu. Jaň etseňiz, şu goýan nomerlaryma ýa-da akkaunta ýazsaňyz, meň adymdan, Sähraň adyndan diýseňiz, biraz şu güli alýaňyz ine. Bu güli bilenler bilýändir. 500 manada degýärmi, degenokmy? Ýany bilenem bir ýürejik, bir ştugydyr akylym. Hemmesini soraýmaň. Şuň bir ştuk gülüň, uý, ýürejigiň biri sowgat size. Garaşýas. Karoç bara, näme öwrenim? Şu güli men ýasadym, ynanaňok maňa. Ynanýan aşkym, seň ýasamajak zadyň barmy? Onda-da ýene bir bähram üçin bir wideo diýip goýup geçerin arkaýyn. Karoç güli bara biz ýalňyş etýän ekenik. Gül gerek şu, ine gül geldi. Naprimer, öz ýasan gülüm-de, bu niresindendigini bilýän bol. Gül gelýär-ä. Şeýle suwa goýaňyzda, suwa goýaňyzda, ertesi gün solmaz ýaly, şeýdip azajyk ine şu taýjygyny kesip çykýar, ýene täzeden suwa goýsaň, meselem, ana, şeýdip suwa goýsaňyz, haşajygyny kesip, uzyn ömürli ýaşaýan eken gül. Beh, maşallah. Bir bir gül ýasadym däl, nämeler öwrendim. Uzyn ömürli ýaşaýan eken. Wah-eý, oň daşynam kül edip kesdi-dä şumat dogan. Akylym kesmesem bar-a, o zat-a men. Suwa goýmaly-a muny. Hä. Ine. Lentasyny kesdi. Ha? Lentasynam kesdi. Lenta, näme pul sarajaksyňmy? Ýok. Ha. Aý, nä gyzlamyň köýnegine tikerdim, näme? Onda bir şeýe ullanyp bilýän. Owadanlygyny kaçak bolýanlar men şu gülüň boýunda. Kesme onda aşkym o taýyny. Dur. Keseýin. Gaty berk ýasapdyr. Çok haw, çok zorlanýar şumat göräýiňde. Al. Ahyryn şony şo el bilen şeýtmeli. O gyzyň şo gahar gelmezdi bu gül diýen. Ine. Şunu goýaýyn. Ay çok güzel ya. Turbam alsana nähili owadan. Şu ikisi 500 manat. Gowy gerek. Maşallah gaty gowy. Seret. Senem ýanyna gowy gelişdiň. Şeýlemi? Hmm. Ýürek. Ýaňkyny täzeden sara. Şuny, şuny adamlar indi aýdyň siz mähriban podpisçikler şuny aýdyň. Şuny ýanyna gidip owadan bolup toýa gitýä. Meň toýuma ýa gelesi ýok şy. Gelýär. Şuny ýanyna gidip Köpem owadan şeý diýip geýnip. ýazypdyr. Şeýme eliň bykynyňa-da goýsana. Köpem şeý diýip ýazypdyr. Güläleň toýuna beýdip owadan bolmadyň diýip ýazypdyr. Owadan. Owadan boldum. Akylym kän adam sorady. Öz garyndaşlarymyzam Ýene sorady. şundan artykmaç bolupsyň. Hawa. Göripçiligim galdy. Görip damaryň almak. Bir joram gaty gowy görýän adam. Ýörite şoň toýuna geldim. Asly gelme niýetim şol. Gaty erbet bajym ýaly gowy görýän bir gatnaşýan gelnim bar şoň toýuna şon ýaly taýýarlanyp şon ýaly dikinip şon ýaly zat etdim. Men çykamda-da gel onda. Şeýme indi biziň köpümiz geçip adymyz galypdyr. Hudaý diý gyz, senem çykaryp yzyndan görgä galyp ýörjek däl beýdip goýaly-la Jemşit. Goý on ýaly zat diýme. Gaýdyp aldym, gaýdyp aldym, gaýdyp aldym diý. Aýdyp bereýin. Şema diýe näme nastroýeniýaň ýok diýe şema yzyndan erbet ýörýäňmi? Iň ýigrenýän adamym durmuşda. Iň ýigrenýän adamym hä şema şoňa nastroýeniýam ýok. Duran ýerde hiç zat aýtman etmän gaty görüp öz özi tasap öz özi bir öýkeleýän adam. Aýda men Wangaň gyzy dälä öz özüň. Sähra pylan zatdan gaty gördüm şu herekediň şu taýda şeýle diý ýa beýle gyz oglan tapawudy ýok. Ýigrenýän durmuşda şon ýaly adamy. Duran ýerde näme boldy diýeň. Näme boldy? Ýa otpisasiýa eden bolýa. Näme bolanynam düşünip bilemok. Iň ýigrenýän adam. Aýdyň aga. Gyz oglan tapawudy haramok. Ýa-da pylan zat bol näme bolýar diýýäň. Ýa alaňok zat diýýäň. Heý bir gelşi halamaýan şon ýaly adam durmuşda. Duran ýerde gaty görýär. Bilesoň Onda o hereket etmeliler. Etmeliler. Ýani. Waý, men size bir zat dogrymy aýdaýyn, dur şuny peseldeýin aýdaýyn. Men wara şu öýüm hakda, öýümiz barada bir zat paýlaşýan-a. Şuny bir susduraýyn biraz. Öý barada şu ejemler barada güläş ol bul. Eee howlyňyz eýle, ejeň jempir beýle, ejeň näme üçin gül ýüpekli däl, ketenli däl, gülälegiňki näme üçin kyrklyk ýalyk. Şoňa meňzeş zatlaryňyzy ýazmasaňyz, ýazmasaňyz diýsem beter ýazarsyňyz. Ýazyň. Ýazyň janyňyz sag bolsun. Ýöne diýip ýazýaňyz-a pikir etmäň Sähra häzir siz şony diýeniňiz üçin ejesine eýder ine bezenip otur, eýde otur, beýdip otur ýa şu hereket ediň, baýsyraň ýa bir ýoklugyňyzy bar edip görkeziň diýip pikir etmäň. Hiç haçan ony etmeýänem, etmerinem. Uly söze toba tagzym. Siz biderek baraý boş-boş ýazýaňyz. Men prostoý maşgalaň prostoýja çagasy. Öz ýagjagma ýagjagazymyza gowrulyp ýören adamlaň çagasy. Pikir etmäň, men size üýtgeşik zadam görkezemok, edemogam, ýöne meni göreňizde näme üçindir şeýle pikir etýäňiz bilemok. Ýöne men şeýle bir adamyň çagasy, siz ýaly men siziň öýüňiz nähili bolsa biziňem öýümiz şolar ýalak. Men siziň öňüňizde tanalýan bolup bilerin, ýöne öz öýümde şo bir sähra men. Şo sögüp aýlanyp ýörler öýde maňa. Maňa bir üýtgeşik waý Sähra sen geldiňmi, men şul eşigi geýeýin, sen meni wideo aljakmy, men şu hereket edeýin diýýän maşgalam ýok. Biz bir şu gün nähilek bolsak, ertirem şolar ýaly, ertir nähilek bolsak, ýene şu günem şolar ýaly adamlaň çagasy men. Şonuň üçin indi meni kabul etseňiz-ä ediň akylym şu sypatymyz bilen, şu ştapyljygymyz bilen. Etmeseňizem ýok bolup gümüňizi çekip gitmegiňizi sizden haýyşt edýärin akylym. Düşündirip bildimmi? Seret nähili gowy sorag beripdir. Abla sen podpisçikleriňe näçe prosent gowy görýäň diýýär. Bir prosent ýa iki prosent diýmäne ýa-da buňa wagt goýmana ne mint ýeter ne prosentler ýeter akylym. Ilki owal Alladyr ýüregim bilýän ýöne ynanyňda men sizi şeýle bir söýýän şeýle bir söýýän-nä hä akylym. Hawa, kepjelerem gapdaldan seredo, gelo, gido. Meni ilki bilen şeýdip sylap, şeýdip hormatlap, şeýdip kanagadyňyzy ýetip görýäniňiz üçin köp köp minnetdar. Ýöne her bir her biriňiziň meni görüp oturan saňa diýýän. Her biriňiziň ýürejigiňizde beslän arzuwyňyza ýetiň Allajan. Bäbeksiziňiz bäbekli bolsun, jaýsyzyňyz jaýly bolsun, saglyksyzyňyz saglyk bersin Allajan hemişe. Sizi şeýle söýýän çäksiz. Sema! Men gowumy? Men gowy adammy? Asyl durmuşda men nähili adamkam? Dogryňy aýt Sema. Meni bir birden ýamanla diýseler nämäm ýamanlardyň? Hiçbir şeyiň ýamanlap bilmem ýa. Aý goýalla Jemşit bir zadym ýamanla. Hiç zadyňam ýamanlap bilemok sen meni şu derejä ýetirip gyzjagaşymy ululdyp bereňden soň men nämäň ýamanlaýyn? Tema boldy akylym karoçi bar. Karoçi men özümde men gowudyryn belki hawa erbet adama däl men öt şeýden bolýar. Meňem meňem bar minus taraplam. Köp minus taraplam bar. Bardyr. Ony ejemden soramaly. Ejem şat diýip dogryňy aýtýar, aýtýar ýöne sag bol akylym şeýdip gowy zat ýazanyň üçin.